ayal olsun, erkek olsun, bizim vatandaşımıza eziyet etmeyene hakkınız yok. Biram näme üçin tarapyny tutmaýaňyz hakyky. Siz hem Türkmen halkyň içinden çykansyňyz, sizi arkada ya Putin bilen bile ýatyp dograr näre ejeňiz. Siz Türkmene näme üçin öz halkyňyzy goramaýaňyzdan gaýta sesiňiz çykarman, telefonlaryny açman, iýdemen ýörsiňiz. Gelip bir orsun polisi ya orsun bir pokly balagyna siperen alkaş ors men Türkmenim ormalymy? Näme üçin soraňyz ok? Näme üçin iýdeňiz ok halkyňyzy? Şular aýdaýyn, biziň halkymyz ýöne kullanýarlar o 40-45'te näçe nimeler gitdi. Ýaş ine gar şuwaytaýyn şolaň ady nimesem tuturýan näler bolýan. Şowaytam şoý kilen ýaşlara gitdiler, orşulara ine häzir hem şonýary. İçki bahana bilen her hili bahana bilen gyrlyp ýörsiňiz, şoňa düşünüň diýjek bolýanda halka. Sizi her hili bahana bilen seher saý sebäp bilen öldürüp ýörler, şoňa düşünüň. Siziň iki dowup bir galanyňyzmy? Hani siz musulmana haja giden bolup haja gidenden eline götüreçen owşan bolup ýörsiňiz, ýüzüňize syýryp. Putin näme siziň nämeňiz o musulmanmy? Hani musulman kapyr gowurmalar. Näme üçin kapyryň arkasynda durýaňyz? Kapyr üçin ölüm etýäňiz özüňizi. Gitmäň şolaň işine betme. Okunam okama. Gepinem çekme. Gidin de konsul depin. Şo taýdaklar barynda. Konsul işgärlerini depin ýakasyndan süýräp çykaryndy. Anan soň goýbersin sizi orşa.